Lewapda benzin wagtlaýyn satyldy ýöne soň has gytyldy. Lewap vilayatynyň awtolo ýanyjynyň gytçylygy barada dekabryň başyna Azatlyk radiosyna berilen habardan soň vilayatyň çägine ýerleşýän etraplarda wagtlaýyn A95 markaly benzin ilata el ýeterildi. Ýöne bu el ýeterilik uzağa çekmedi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysynyň 10-njy dekabrda beren maglumatyna görä, soňky bir näçe güniň dowamında vilayatyň çägine ýerleşýän ýanygy çuýucu stansiýalarda awtolo ýanyjynyň beýleki käbir görnüşleri hem ýetmezçilik edýär. Lewabyň benzin gytçylygy baradaky habardan soň etraplarda bir-iki günläp A95 benzin peýda boldy. Ýöne bu uzak wagtlap dowam etmedi. Ýa bir näçe gün bäri A80 dizel ýanyjy da ýetmezçilik edýär diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Azatlygyň ýurt içindäki beýleki bir habarçysy 3-nji dekabrda beren maglumatyny Daşowut we Lewap vilayatlaryna A95 markaly benziniň ýanygy çuýucu stansiýalarda düýbünden tapdyrmaýanlygyny, A80 markaly benziniň bolsa çäkli möçberde satylýanlygyny aýdypdy. Ol kerki hem de çärje etraplaryna noýabryň aýagyna baranyna ýanygy çuýucu stansiýalarda benzin nowatyna garaşýan gür ulaw nowatlaryna şaýat bolanlygyny, käbir stansiýalaryň bolsa benzin bolmansoň düýbünden boş duranlygyny gurrun beripdi. Azatlygyň habarçysy bugün 10-njy dekabrda beren maglumatyny häzirki wagtda etraplara günnelik 2-3 tonna benziniň berilýändigini ma'lum etdi. Maňa ma'lum bolşuna görä her etrapa her gün 2-3 tonna benzin satylýar. Adamlar ýene-de nowatlara düzülip başlady. Benzini elden 2,5 manatdan satyn almak mümkin diýip ol belledi. Bu habarlar Türkmenistandan ulaw ýanyjyny satyn alýan daşary ýurtlary barada ýurdun döwlet harytçy mal birjasyna gereşikleriň hasaby alınmagynyň fonuny bolup geçýär. Ýani geçen hepde Birleşen Arap Emirliklerinden, Estoniýadan, Awganystandan we beýleki ýurtlardan gelen telekeçiler Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna öndürilen awtobenzini we dizel ýanyjyny satyn aldylar diýip 8-nji dekabrda TDH birja täzirlikleri barada maglumat berdi. Bu ýerde dünýäniň iň ýeri neft öndürjü ýurtlarynyň biri bolan Birleşen Arap Emirliklerining biznes wekilleriniň Türkmenistandan awtobenzin we dizel ýanyjyny satyn almagy ündü çekýär. Noýabryň ortalaryna Azatlygyň paýtagtly habarçysy Aşgabatda taksileriň tölegleriniň aşa gymmatlandygyny habar beripdi. Şonu Azatlyk bilen anonim şertde gürleşen hökümet resmiýeti taksi narhlarynyň gymmatlamagyny adamlaryň benziniň bahasynyň ýene gymmatlamagynyň huwatyr etmegi bilen düşündiripdi. Şol bir wagtyň özünde habarçymyz 14-nji noýabrda Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherinden ýüzlerçe kilometr daşlykda ýerleşýän Goşa obasyna stansiýa Gyzylgaýa, Ýazga şäherçelerindäki ýanygy stansiýalaryna odol hepdede 2-3 gezek eltilen benziniň inni hepdede 2 gezege düşürilenligi barada maglumat beripdi. 23-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy Aşgabatda ýaşaýjylaryň benziniň gymmatlamagynyň huwaty edip, gejelerini ýanygy çuýulýan stansiýalardan ähtiýaç üçin benzin satyn alyp başlanyny habar berdi. Bu ýagdaý ulaw sürüjüleriniň arasyna dowul döretdi. Oktýabryň başynda habarçymyz Balkan vilayatynyň bir resmi çeşme salgylanyp, täze ýyldan benziniň 2 hesse gymmatlajakdygy barada habar berdi. Benziniň bahasynyň 2 hesse galmagy mümkin. A95 markaly benziniň 1 litriniň bahasy 1,5 manatdan 3 manada ýeter. A80 markaly benziniň 1 litr 1 manat 20 tengeden 2,5 manada çenli gymmatlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gizlinlik şertine söhbetdeş bolan Balkan vilayatynyň resmi çeşme aýtdy. Azatlyk radiosy şonu bu maglumaty döwlet idaralaryna resmi taýdan tasdikledik bilmedi. Mundan ozal Türkmenistanyň raýatlary täze ýyly döwlet derejesinde girizilýän garaşylmadyk täzelikler bilen garşy alyp görüpdi.